Assalamu alaykum, hormatly tomaşaçylar, kadrly aýdymsa söýjüler we dinleýijiler. Bugun hepden ýegişenme güni. Diýmek, Gahrman arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owazy teleýaýlymyz. Şeýle-de Mehriban arkadamyzyň saýatyny paýtagtymyz Aşgabatyň görküne görk goşup oturan Aşgabat Medeni Diň Jalş merkezi bilen bilelikde taýýarlap size hödürleýän owazylar saýlaşan atly gepleşigimiziň ýene-de bir täze sany ýaýlyma çykdy. Elbetde Mehriban ýeleşler hormatly tomaşaçylar, owazylar saýlaşan atly gepleşigimiziň bugun sanynyň üstü bilen şuňky gepleşigimizde gatnaşýan mihman aýdymşymyz siz üçin bir näçe söýüp aýdymlaryny, dost soňunlyk aýdymlaryny, Mehriban arkadamyzyň biziň bagtyar türkmen halkymyz üçin gazanyp berýän beýik ýeňişlerini wasp edýän, Eziz arkadamyzyň taryhyny ýetirýän bu ýeňişli owadan aýdymlary, owalar saýlaşan atly gepleşigimiziň bugunky sanynyň üstü bilen size ýetirer. Şoň üçin başga ýaýlyma geçmeden Türkmen owazy teleýaýlymany owalar saýlaşan atly gepleşigimizde tomaşa etmekliňizi dowam edin. Biz gepleşigimiziň başynda bize şeýle bir owadan sahnalary, döwrawap sahnalary taýýarlap, şular ýaly gyzykly gepleşikleri taýýarlap halkymyza ýetirmäge bize ähli mümkinçilikleri döredip berýän, bize ähli wagtda görülelik mektep bolup duran, mugallim bolup duran, halifa bolup duran ustadymyzy gepleşigimiziň başynda köp sag bolsun aýdýas. Eziz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Bagtyar türkmen halkymyz üçin alyp barýan beýik işleri, döwletli tutumlary elmidama ular owaşyklara wetsensin. Eziz arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp ýylymyzda Bagtyar türkmen halkymyza gowy günler, bagtly günler, toýly günler ýar bolsun. Mehriban ýeleşler hormatly tomaşaçylar, şeýle ýaşy arzuwlar bilen biz owalar saýlaşan atly gepleşigimiziň bugunky sanyna başlaýar. Elbetde gepleşigimizde siz üçin ajaýyp aýdymlary yerine ýetirip berjek. Aýdymşymyzyň owadan aýdymlaryna sadanarlyk etjek. Sadanarlar toparmyz bar elbetde Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşküniň sadanarlar topary owalar saýlaşan atly gepleşigimiziň bugunky sanyna gatnaşýarlar. Ýigitlere biz sadanna dostumyzy gepleşigimizde hoş gördük diýär. Indi bolsa gepleşigimizde siz üçin şirinden şirin owadan söýüp aýdymlaryny, dost soňunlyk aýdymlaryny siz üçin yerine ýetirip berjek. Zenan aýdymşymyz bilen gelin bilelikde tanış bolalım. Salam hormatly tomaşaçylar. Türkmenistan bir taraplyň mekany ýylynda hormatly arkadamyzyň şaher paýyna münasip bolmak meniň paýyma düşdi. Gahrman arkadamyz maňa Türkmenistanyň halk artisti diýen ady takdy. Menem şu hormatly atdan ilham alyp, joşun alyp, bugün owadylar saýlaşanda gepleşigine geldim. Mehriban ýeldeşler siziň üçin owadan aýdymlar getirdim. Nesip bolsa, häzir sahnada başardygymyzdan şol aýdymlary yerine ýetireriz. Gahrman arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutumly işleri rowaj alsyn. Biz medeniýet sunugy işgärleri elmidama siziň bilen Mehriban arkadamyz. Ene-de Mehriban ýeleşler, hormatly tomaşaçylar, sahnamyzy Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowaň çagyrýas. Dilber, gepleşigimizde hoş gördük. Hoş geldiňiz. Mehriban ýeleşler, hormatly tomaşaçylar, Mehriban arkadamyzyň bize döredip berýän mümkinçiliklerine esaslanyp, Eziz arkadamyzyň tagallasy bilen açylan Türkmen owazy teleýaýlymagyna taýýarlanyp, size hödürlenýän owalar saýlaşan atly gepleşigimiz dowam edýär. Sine gepleşigimiziň bugunky sanyny Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanow biziň gepleşigimizde gatnaşyp otur gepleşigiň dowamyny şirinden şirin owadan aýdymlary size ýetirer. Şoň üçin Türkmen owazy teleýaýlymagyna owalar saýlaşan atly gepleşigimizde tomaşa etmekliňizde dowam edin. Dilber, biz sizi gepleşigimizde hoş gördük diýäs. Hoş geldiňiz. Ilki bilen Gahrman arkadamyzyň saýasynda gazanan şaher paýyňyň höwür köp bolsun, gutly bolsun. Hormatly adyňyz bilen hem tüýsüremeden gutlaýasyny. Owalar saýlaşan atly gepleşigimiziň başyny bir ýürekde betsenen Mehriban arkadamyza bolan bu ýeňişli arzuwlar bilen söhbete başlaýlym. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, el ýurt bähbetli tutýan işleri elmidama rowaj alsyn. Gahrman arkadamyzyň taýsyz tagallarlary bilen medeniýetimiz galkynýa, sunutymyzyň şan şöhraty dünýäde bolýar. Mehriban arkadamyz biziň ujipsizce zähmetimize ýokary baha berip, dörejilik işgärlerini ýylyň ýylyna öz şaher paýlary bilen tyýlanýar.
Ene bu ýylym Gahrman arkadağımyzyň Şaher paýyna Türkmenistanyň halk artisti diýen hormatly ada almak bagty maňa meser etdi. Elbetde Gahrman arkadağımyzyň bize ýapan Şaher paýy göwüllerimizi galkındyrdy. Täze aýdymlary işläp, zähmet çekmäne uly bir ilham beretdi. Biziň kiçijik zähmetimizi ýapýan Şaher paýlary, zähmet çekmek üçin döredip berýän giň mümkinçilikleri, Gahrman arkadağımyzyň sungatymyzy söýýänliginiň, milli medeniýetimize uly sarpa goýýanlygynyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Şu pursatda meniň zähmetimi ýapan uly Şaher paýy üçin ýene bir ýola hormatly arkadağymyza köp sag bolsun aýdýan. Goý Mehriban arkadağymyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun, tutýan tutumly işleri elmida marowat alsyn. Ene bugünkü günem öz ýürek buýsanjymyzy aýdym bilen beýan etmek üçin owalar sazlaşynda atly gepleşiňize geldik. Häzir sazandalar toporumuz bilen bilelikde işlän aýdym sazlary bilen gepleşigi dowam edýär. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Şaher paýlaryňyzyň höwür köp bolmagyny tüýsüremeden arzu edýäs. Onda biz gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde owadan aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edelim. Mehriban ýyleşer, hormatly tamaşaçylar. Gahrman arkadağymyzyň tagallaty bilen açylan Türkmenowat teleýaýlymany taýýarlanyp her hepdäniň ýegişenmegini size hödürlenýän owalar sadaşyna gepleşigimiziň buňyk sanyny Türkmenistanyň halk artisti Zenan aýdymçymyz Dilber Rahmanowa owadan aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edýär. Diňläň, diýinjalyň, lezzet alyň. Acayip sevgi bulmasın asla kalbimde gaybı. Bizim aşkımız şol terin derya, arzulı gözlüm bir seni görüyor. İzlenimsin yarım diyeyim, senin aşkında bir balayım kanat gereyim. İzlenimsin canım
Mehriban ileşer, hormat tamaşaçylar, owallar sağlaşyny atlyetmişimizde dowam edýäs. Edil siz şu wagt Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowyň ýerine ýetirmegine, owadan söýüp aýdymlaryna diň salyňyz, ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin hoşallygymy bildirýäs. Arkadaly watanyny, gahrman arkadamyzyň saýasynda diýarymyzda toýlanýan toýlarda owadan owalyňyz hemişe ýanglanyp dursun. Mehriban arkadamyzy, asuda ýurdumyzy, parahat watanymyzy wasp edýän joşunly aýdymlaryňyzyň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzu edýäs. Sağ olun, ştaýda ýene bir aýra teň buýsançly wakany aýdyp geçesim gelýär. Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asyry atly bäsleşiginiň jemlenende Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde ýürekleriň senasy siz arkada ady bilen geçirilen dawaraly çärede gahrman arkadamyzyň agtygy Kerim Berdimuhammedowyň täze döreden meniň ülkem hemde toy waspy atly ajaýyp saatlar ýanglandy. Bu biziň ähliýimiz üçin begençli wakaň biri boldy. Hem milli ähengde hemde täze döwri wap görnüşde döredilen saatlary biziň hemmämiz uly joşgun bilen diňledik, gowondyk, buýsandyk. Şol dabarada Türkmenistanyň halk artisti Cemal Taparowa sahna çykyp Kerim Berdimuhammedowy Türkmenistanyň prezidentiniň eglan eden Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň ýeňijesi diýip eglan etmek barada ähli medeniýet sunugy işgärleriniň adyndan çykyş etdi. Diňe bir medeniýet sunugy işgärleriniň däl tutuş halkymyzyň ýürek senasy bolup ýanglanan bu teklip murat tapyp Kerim Berdimuhammedow Türkmeniň altyn asyr bäsleşiginiň ýeňijisi boldy. Şonuň üçin şu pursatda men Türkmen aýdymsa sunugatynyň ýagty güneşi, aýdymsa sunugatynyň täze parlak ýyldyzy Kerim Berdimuhammedowy gazanan şat Serpaýew bilen tüýsüremden utlaýan, täze döredýän aýdymsaz eserleriniň hemde şat Serpaýewyň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremden arzu etýär. Köp sağ olun. Arzularyňyz hasyl bolsun. Türkmen aýdymsa sunugatynyň ýagty güneşi Kerim Berdimuhammedowyň ýetizehiniň elmedama joşup durmaklygyny tüýsüremeden arzulaýas. Kerim Berdimuhammedowyň gadanýan şat Serpaýewylarynyň höwrüniň köp bolmagyny tüýsüremeden arzulaýas. Bir şu dörejilikdäki gadamlarynyň hasam bir batly bolmagyny tüýsürekden arzulaýas. Kerim Berdimuhammedowyň geljekde özüniň bir erjelligi bilen ýetizehini bilen döretjek aýdymdyr saat eserleri bütün dünýä ýang salyp durmagyny tüýsüremeden arzular. Bini gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizde owadan aýdymlar bilen dowam edäýdim. Öyle başlasın. Mehriban ileşler, hormat tamaşaçylar, gahrman arkadamyzyň tagallaty bilen açylan Türkmen owa teleýaýlymyna taýýarlanýan owallar saatlaşyny gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowyň ýerine ýetirmegine owadan aýdymlar bilen gepleşigimiz dowam edýäs. Diňleň, diýinjalyň, lezzet alyň.
Mehrbani ileşer hormat tomaşaçylar, o wagtlar saatlaşan atly gepleşime dowam edýäs. Edilsiz şu wagt Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowyň ýerine ýetirmegine odan aýdymlara diň sallyňyz ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin hoşarlygymy bildirýäs. Hemmämiz bilýäs, gahrman arkadamyzyň saýasynda Türkmenistan watanymyz asuwdalygyň, parahatçylygyň, dostsoganlygyň dawralanýan ýurdu hökümine tanalýa. Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp ilimizde diýarymyzyň bagtyar wagtçy hökümini şular dogrusyny özüňiziň ýürek buýtançylygyny beýan edäýsiňiz. Gahrman arkadamyzyň ýolbaşçylygyna diýarymyzda dostsoganlyk, parahatçylyk aýdymlary ýanglanýar. Sebäbi Mehriban prezidentimiz dostsoganlyk gatnaşyklaryny ýola goýdy. Orta Aziýanyň merjeni hasaplanýan Ak mermerli paýtagtymyz Aşgabat şäherimiz bolsa, parahatçylyk merkezi hökmünde bütün dünýäniň ünsüni özüne çekýär. Gahrman arkadamyzyň dostsoganlyk ýurtlary bilen medeni gatnaşyklarynyň berkemegine de aýratyn hem üns berýär. Daşary ýurtlary döwlet saparyna gidende de medeniýet sunugy işgärlerini öz ýany bilen alyp gidýär. Mehriban arkadamyzyň taýsy tagallalary bilen netijesinde dostsoganlyk ýurtlarynda Türkmenistanyň medeniýet günleri eýzigiderli geçirilýär. Daşary ýurtlarda geçirilýän şol medeni çäreleri hem de halkara festivallara gatnaşmak üçin bize giň mümkinçilikler döredip berildi. Daşary döwletleriň görnükli sunugat işgärleri biziň ýurdumyza gelip bir näçe dostsoganlyk konsertlerine gatnaşýarlar. Bu zatlaryň ählisi Gahrman arkadamyzyň alyp barýan dostsoganlyk siýasatynyň hasty rowaşlanýandygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Türkmenistanyň döwlet medeniýet merkeziniň mukamlar köşkünde geçirilen Ýürekleriň senasy arkada atly dawraly çärede Gahrman arkadamyzyň dostlukly Özbekistan döwletiniň medeniýet ministri Azatbek Nazarbekow Türkmenistanyň at kazanan artisti diýen adakty. Bu bolsa Gahrman arkadamyzyň dostsoganlyk gatnaşyklaryna möhüm ähmiýet berýänliginiň, doganlyk ýurtlarynyň sunugatyna uly sarpa goýýanlygynyň aýdyň nyşany boldy. Köp sağ olun, beren gurrunlygyňyz üçin hoşarlygymy bildirýäs. Şu ýerde söhbetimizi az salym togtadyp, bu wagtlar saatlaşan atly gepleşigimizi dostsoganlyk aýdymlar bilen dowam edäýlim. Ştaýda ýene bir zat belläsem elýär. Gahrman arkadamyz bide bir näçe daşary ýurt dillerinde aýdymlary ýerine ýetirmekde özü bide uly bir nusgalyk mektep bolup durýar. Häzir menem mümkin bolsa dostsoganlyk aýdymlaryny ýerine ýetirip berjek. Ona bidem goňşy döwletlerimiziň dillerini ýerine ýetirip berjek bu owadan aýdymlaryňy şukurtatda bide tomaşa edip oturan tomaşaçylarymyz bilen aýdym saat söýjilerimiz, dinleýijilerimiz bilen uly höwes bilen dinlärdik. Siz sahnamda çağırýas. Başysy. Aman ey aman, aman hey aman, aman sürme koyup gözlere, yaraşıp naz eyle
Gördüm ki peri gelir
Ateş dolu muhabbet bir sende var bir mende, Vafa dolu saadet bir sende var bir mende. Ateş dolu muhabbet bir sende var bir mende, Vafa dolu saadet bir sende var bir mende. Bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Ey bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Hayatımız bağlanır telir güzelliğinde, hayatımız bağlanır telir güzelliğinde. Şirin mezeli, şirin mezeli, şirin mezeli, mezeli sohbet. Ey bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Ey bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Sevenlere bir adam çeksiz hürmetiniz, bir güzel lule adet bir sende var bir mende. Sevenlere bir adam çeksiz hürmetiniz, bir güzel lule adet bir sende var bir mende. Bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Ey bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Bir ömür boyu olur dildar aşık. Bir ömür boyu olur dildar aşık. Mahabbet adlı, mahabbet adlı, mahabbet adlı bir dilde devlet. Ay bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Ay bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Ay bir sende var bir mende var, bir sende var bir mende. Mehriban ileşler, hormatly müşahitler, Qahraman arkadamydan tağarlatylan açylan Türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlan size hödürlenýän o wagtlar taýdaşynaty geçişime dowam edýäs. Edil siz şu wagt Türkmenistanyň halk artisti bilen gepleşigimiň bugünkü mihmany Dilber Rahmanowanyň ýerine ýetirmegine dostlugyny aýdymlaryndan diňlediňiz. Ýerine ýetirip beren aýdymlaryňyz üçin diýene bir ýola hoşallygymyzy bildirýäs. Aýdym saat ýalamyny üstünlikler hemraňyz bolmagyny tüýsüremeden ardy bolýas. Inni gepleşigimizi Mehriban arkadamyzyň saýasynda täze belentliklere götürilen milli mirasymyz hem-de däp desurlarymyz barada joşunly söhbete geçälim. Hormat bilen söz sizde. Köp sağ olun. İlki bilen bir karar döwletiň bagtyarlyk döwründe milli mirasymyzy dünýä ýaymak uğrunda uly işleriň amala aşyrylýanlygyny buýsanç bilen nyktatym ele. Gahryman arkadagly Türkmenistan inni ýeriň ýüzüne özüniň bedewaty, gözel halysy, görogly desançylyk sunugaty kuş tepdisi bilen tanalýar. Sebäbi bugünkü gün Mehriban arkadamyzyň saýasynda Türkmen toprağyndaky gymmatlyklarymy, milli mirasymyzyň şöhraty dünýä doldy. Gahryman arkadamyz medeni gymmatlyklarymy, ýadygarlyklarymyzy gowrap saklamak we olary düýpli öwrenmek hem-de geljekki nesillere ýetirmek uğrunda bir näçe işleri amala aşyrýar. Gahryman arkadamyzyň Türkmeniň köp asyrlyk däp desurlaryna bagyşlanan mehmantöýerlik, ihlas,
dostluk, dogonluk, agzybirlik we başga da türkmene mahsus bolan bir näçe däp desurlar hakynda görüň berýän türkmeniň döwletlilik ýörelesi atly kitabyny ýazyp tamamlap çap etmäge berenligi barada habar bolsa bizi diýsem buýsandyrdy, begendirdi. Hut şonuň özem gahrman arkadamyzyň türkmeniň milli däp desurlaryny ulus harpa goýýanlygynyň aýdyň suwutnamasy bolup durýar. Gahrman arkadamyzyň Jewher paýhasyndan syzylyp çykan bu kitap şanly garaşlyk toýumyzyň öňü syrasyna türkmen halkymyza ajaýyp sowgat bolar. Köp sağ olun, arzularınız hasıl olsun. Indi gepleşigimizi sowallar bilen dowam edelädir. Size şeýle sowal bilen ýüzlenmek isleýän, soňra gepleşigimizi ýene-de aýdymlar bilen dowam eder. Dörejilik aleminde sizi esasy ruhlandyrýan zat näme? Dörejilikde esasy meni ruhlandyrýan zat elbetde gahrman arkadamyzyň bize bagş eden berkarar döwletiň bagtyarlyk döwri hemde şu döwürde bize döredilip berilen mümkinçilikler bolup durýar. Sebäbi aýdym döretmek üçinem, saat döretmek üçinem gahrman arkadamyzyň saýasyny bize ähli şertler döretip berildi. Bize bolsa diňe zähmet çekip watanymyza, halkymyza hyzmat edämek galýar. Şoň üçin men şu pursatda da bize döredip berýän giň mümkinçilikler üçin Mehriban arkadamyza köp sag bolsun aýdýar. Gahrman arkadamyzyň alyp barýan döwletli işlerini, ýurdumyzyň ösüşlerini, asydolygy, parahatçylygy wasp edýän aýdymlar döredip a kürekden hyzmat etjekdigimize inandyrýar. Köp sağ olun, beren gurrunlygyňyz üçin ne gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizi owadan aýdymlar bilen dowam edeýin. Mehriban ýylaşlar, hormatly müşahitler, owallar saýlaşyny atlypyşygymy Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowanyň ýerine ýetirmegine ajaýyp aýdymlar bilen dowam edýäs. Diňläp, diňç alyň, lezzet alyň. Seni kuysar yüreğim, seni kuysar bu canım. Sensiz ağlar gözlerim, yarım, canım. Seni kuysar yüreğim, seni kuysar bu canım. Sensiz ağlar gözlerim, yarım, canım.
küser yüreğim, seni küser bu canım. Sensiz ağlar gözlerim, yarım canım. Seni küser yüreğim, seni küser bu canım. Sensiz ağlar gözlerim, yarım canım. Seni küser yüreğim, seni küser bu canım. Sensiz ağlar gözlerim, yarım canım. Behrbani ileşler hormat tamaşaçylar, gahrman arkadamyzyň tagarlatylan açylan Türkmen we tele ýaýlymyda owadlar sadlaşynaty gepleşigimde Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanova bilen köne sözler atly sahypamyzda gepleşigimiz dowam edýär. Dilber, elbetde gepleşigimde tamaşa edýänsiňiz, bilýänsiňiz, onu da bir ýatlak geçmek isleýän gahrman arkadamyz özüniň bir çykyşlaryna nygtaýanlar. Kadimden gelýän türkmen sözleriniň manasyna çuň düşünmeli. Ol sözler bir ýaşlaryň arasynda ulanşyga girdimeli gahrman arkadamyz nygtaýa. Bize her bir işte görelli bolup duran, mektep bolup duran Mehriban arkadamyzyň görellesine eýerip owadlar sadlaşynaty gepleşigimizde köne sözler atly sahypamyzda giyirdik. Elbetde şu köne sözler atly sahypamyzda näme bir toýlarda, bayramlarda bir milli mirasymyzdan, ata-babalarymyzdan, halifa bagşylarymyzdan bize miras galan Türkmen halk aýdymlaryny, nusgaw şahyrlarymyzyň sözlerine dören ajaýyp aýdymlar toýlarda, bayramlarda ýerine ýetirýäňiz. Ana şol aýdymlarda da käbir gabat gelýän gadymy türkmen sözlerimiziň manasyny düşünmeklik, hem özümiziň düşünmekligimiz, hem şu burzatda bize tomaşa edip oturan tomaşaçylarymyzy esasanem bir ýaş aýdymçylarymyzyň şol sözleriň manasyny düşünmeklerine esaslanyp köne sözler atly sahypamyzda size de bir näçe sowallar taýýarladyk. Berjek sowalymyzyň 4 tane jogaby bolar. Şol jogaplaryň içinde de biri dogry. Onun üçin bir şertimi düşünükli bolsa, köne sözler atly sahypamyzda ilkinji sowalymyzy size höderleýär. Ine ilkinji sowalymyz size şeýle, siýasety näme manyny anladýar? Jogaplar uzyň, galam, örüm, gara. Sallanyp geçdi atly aýdymda şeýle bent bar, şol bentde de şu siýasety gabat gelýär, şol benti size ýetirmek isleýän. Yerden öýükden göterilipdir hararym, aýna alyp siýa zülpün daranym, aý jemalym, appak ýüzlü maralym, gähin bärsin bakdy da gitdi diýen şu bentde de gabat gelýän siýa zülpün daranym diýär. Hadi siýasety näme manyny anladýar? Haýda jogap saýlap alýan. Bilmät, mene şu gara jogaby. Otorun jogaby gara. Gara. Mehriban ileşler Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa biziň hödürlän siýasety näme manyny anladýar diýip beren sowalymyza gara diýip jogap berdi. Jogap dogrumka. Jogap dogry, terekella diýär. Indi ikinji sowalymyza geçeli. Biziň inniki taýýarlan sowalymyz siziň adyňyz bilen baglanşykly, Dilber sözi näme manyny anladýar? Jogaplar söýgüli dildar, yürekdeş ýar, gözel owadan, sada, mehirli, mylaýym, şeýle de edepli, ekramly. Beýmrat şol asal Dilber adam manasy
şahirlerimizin, öňkü şahirlerimizin goşky setirlerinde kän ulanýan söz şul. Türkmen halk aýdymlaryna da Türkmen gabat halk gelýär, aýdymlaryna. Dilber. Hawa şol. Sizin hem adyňyz Dilber. Ne şu sowalyň jogabyny tapmagam size kıyın şoroýdymyz. Ýok, Dilber men söz. bilýän Aha. şo dilber sözüň manysy söýgüli dildar, ýürek döşýär diýen manyny berýär. Ýa-ni eýem aýdym setirlerde şo dilber ad tutulany eýem izi şoňa gabat gelýär. Şu söze gabat gelýär. Söýgüli dildar ýürekde şäher diýen manyny berýär diýip şo jogabyny saýlaýanmy? Mehriban ile şer hormat tamaşaçylar jogap dogrumka. Dilber sözü näme manyny anglady diýen jogabymda ne Türkmenistan halk artisti Dilber Rahmanowa söýgüli dildar ýürekde şäher diýip dogry jogap bermekde başardy. Ne biz inniki sowalymyza geçeli. Inniki sowalymyda gaflat sözü. Gaflat sözü näme manyny anglady diýen jogaplar tokatlyk, bihabarlyk, aljyraňlyk, başga gaýry. Şahtenem garyp destanyny gözlüýüniň atly aýdymda şeýle bent bar. Her kimgeder öz deňine goşulma dünýäň jeňine gaflatda galyp soňuny gitmegin sen arman bilen ýa. Şu bentde de gaflat sözi gabat gelýär. Sizin jogabyňyza garaşýar. Haýda jogap saýlap alýar. Gaflat sözi näme manyny anlady? Meň pikirimçe Begmurat Ustaýda tukatlyk däl, aljyraňlyk däl. Bihabarlyk bilen başga gaýlyk ikisiniň biri. Iki jogap saýlap bolany haýta bolsa bir ýerim saýlamaly bolýar. Bihabarlyk. Bihabarlyk. Bu tornukly jogabym şo. Tornukly şo. Ona biz jogaby kabul edýäs. Mehriban ileşer Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa gaflat sözi näme manyny anlady diýen sowalymyza bihabarlyk diýip jogap berdi. Jogap dogrumka. Jogap dogry, berekella diýäs. Inniki sowalymyza geçeli. Erişde sözi näme manyny anlady? Jogaplar sapak, eriş, ýüp, bağ, aýna, darak, ýaprak, şaha. Töhra Tahir destanyny meşrawatly aýdym bar. Şol aýdymda da şeýle bent bar. Lewinden nygma saçyly, mehriban bolup açyly, sünmül bät etmez saçyly, jan rişdesi tarym geldi. Şu Töhra Tahir destanyny da meşrawatly aýdymda, ýani şol bendem okap berdim. Rişdesi de gabat gelýär. Indi siziň berjek jogabyň. Aýna, darak, ýaprak, şaha olar o söze gabat gelmeýär. Olaň öz manysy. Menim pikirimçe sapak, eriş, ýüp, bağ. Şo jogapda durýarmy? Jogap dogrumka mehriban tamaşaçylar. Erişde diýen söz näme manyny anlady diýdik. Elbetde bu gedek Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa ýene de dogry jogap bermekle başardy. Elbetde erişde sözi sapak, eriş, ýüp, bağ diýen manyny anlady. Ne ahyrky sowalymyza geçeli. Asan diýen söz näme manyny anlady? Gowy oňat, kıyın agyr, owadan ajaýyp, aňsat ýeňil. Eýem aýdylşyndan belli Begmurat bu asan sözi men pikirimçe aňsat ýeňil. Şol manyny anlady. Kredýän. Gutornukly jogabym şomy? Nawa. Mehriban ileşer hormat tamaşaçylar Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa asan sözi näme manyny anlady diýen sowalymyza aňsat ýeňil diýip jogap berdi. Jogap dogrumka. Jogap dogry. Berekella diýäsini köne sözler adly sahypamyzda size taýýarlanan sowallarymyz şulardan ibaret. Size hödürlen sowallarymyzyň ählisine dogry jogap bermekle başardyňyz. Şu köne sözler adly sahypamyzda gepleşmeden şu gün sanyny käbir ata-babalarymyzdan bize miras balan gadymy türkmen sözlerimiziň destanlarda, türkmen halk aýdymlarında gabat gelýän käbir sözleriň manysyny düşünip elbetde bir de şu pursatda tomoş edip oturan tomoşaçylarymyzam, aýdymsat söýüjülerimizdem esasanam ýaş aýdymçylarymyzdam bu sözleriň manysyny düşünenler diýip tama edýäs. Indi gepleşigimizi siziň ýerine ýetirmeňizi owadan aýdymlar bilen dowam edeýilim. Mehriban ileşer hormat tamaşaçylar Türkmen Wada tele ýaýlymalyna owadlar saglaşanyň gepleşigimizde Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowa aýdym aýdýar. Dinläň, diýin jalyň, lezzet alyň.
bağışlay meni. Men geze bilmedim seni ağlatma. Kılıç sıyırıp çıksam senin koruna. Yok ana bilmedim yanına dağlatma. Süydüm yürek süydüm, delirip süydüm. Soğukluk tapmadım, tapmadım seni. Dalaş kurdum kara geceler bilen. Çıdamanlar çıktım senin yokluğuna. Çıdamanlar çıktım senin yokluğuna. Süydüm yürek süydüm, delirip süydüm. Bir nerse yigidin çektirdi feryat. Taşladım dünyanın bunun kızığın. Gözlerime eğilmedi senin başka yar. Süydüm yürek süydüm, delirip süydüm. Soğukluk tapmadım, tapmadım seni. Dalaş kurdum kara geceler bilen. Çıdamanlar çıktım senin yokluğuna. Çıdamanlar çıktım senin yokluğuna. Bağışla sen beni, bağışlay beni. Men geze bilmedim seni ağlatma. Kılıç sıyırıp çıksam senin koruna. Yok ana bilmedim yanına dağlatma. Yok ana bilmedim yanına dağlatma. Çıdamanlar çıktım ah senin yokluğuna. Mehriban ileşer hormatly müşahiçler, ne Gahrman arkadamyň tagallat bilen açylan türkmen we tele ýaýlymyna taýýarlanyp her hepdäniň ýegişenme unusyda hödürlenýän o wagtlar saglaşynyň gepleşigimiň bu nuksanam ahyrlady. Elbetde gepleşigimiň bu nuksanyny Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahman we öz sadarnalar topary bilen bize gepleşigimde gatnaşyp söz üçin bir näçe aýdymlary, söýgü aýdymlaryny, dostlugyň aýdymlaryny, goňşy döwletlerimiziň dillerini bir näçe aýdymlary gepleşigimiň üstü bilen size ýetirdi. Umuman gepleşigimiň dowamyny Gahrman arkadamyň saýasyny arkadagy ýyllarda galkynan sunatymyz hakyny bir milliligimiz hakyny giňişleýin gepleşigimizde söhbet etdik. Gepleşigimizde gatnaşyp
beren gurrunluğuňyz üçin, ýerine ýetirip beren ajaýyp aýdymlaryňyz üçin ýene bir ýola size dörejlik topurmadyň adyndan hoşallygymyzy bildirýäs. Mehriban arkadamyzyň saýasyny şu sunuga dälemini, dörejlik älemini, üstünlikler hem raňyz bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Sağ olun, menim şu pursatda biziň çekýän zähmetimizi ýokary baha berip, özüniň şaher paýy bilen syýlaýan, sunugutymyzy arşa götürýän gahrman arkadamyza köp sag bolsun aýdýan. Mehriban arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü zok bolsun, el ýurt bähbetli alyp barýan döwlet tutumlary hemişe rowaj alsyn. Mehriban arkadamyzyň saýasyna berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe döretmek, işlemek, joşunly zähmet çekmek her bir türkmen raýatyna meýser etsin. Köp sag bolun, arzuwlaryňyz hasyl bolsun. Biz ýene bir ýola mehriban arkadamyzyň saýasyny dörejlik älemini, üstünlikleri ýaranyz bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Şeýle ýaşy arzuwlaryň dowamy elbetde özüňiz bilýänsiňiz, gepleşiklerimizden geçenki sanlaryna da çykyş etdiňiz. O wagtlar sadlaşan atly gepleşigimiziň jemi gahrman arkadamyzy wasp edýän bu ýytonşly aýdym bilen jemlenelýär. Elbetde biziň gepleşigimize getiren aýdymlaryňyzyň sanawyny da bu ýytonşly aýdym bar. Ana şol aýdym bilen biz gepleşigimizi jemläýdik. Biz şu pursatda bize işlemäge, ýaşamaga, dörejlikli zähmet çekmäge, ähli mümkinçilikleri döredip berýän, türkmen medeniýetini, türkmen sunugatyny arşa çykaran, bize ähli wagtda mektep bolup duran gahrman arkadamyza ak ýüregimizden sag bolsun aýdýas. Ediz arkadamyzyň jany sag bolsun, ömrü uzak bolsun. Gahrman arkadamyzyň saýasyny Türkmenistan bir taraplyň mekany bilen ajaýyp bilimizde türkmen halkymyza toýly günlüň, gowy günlüň ýar bolmagyny tüýsüremeden arzuwlaýas. Şeýle ýaşy arzuwlary bilen Türkmenistanyň halk artisti Dilber Rahmanowanyň bu ýytonşly bilen ýerine ýetirjek. Mehriban arkadamyzyň wasbyny ýetirýän bu ýytonşly aýdym bilen biz o wagtlar sadaşyny atlypleşigimiziň şu nuksany geçirip tutarýas. Ýene de laýjak bir hepdeden türkmen owadyny o wagtlar sadaşyny atlypleşigimizde görüşýänçe hoş wagtyňyz. Uzak yaşa arkadağım, ak yollarda kalkım